Päliň seniň. Ogry bolsaň diňdegil bolgoýny çyky halyň seniň. Kişi malyna gider köňlüň gözüň päliň seniň. Misli şeytan allawdyr mekru aryň seniň, bir yalançylyk bile ýetgeý mahus aryň seniň. Dogry barar. Billa giden ýoluň seniň. Taňla magşarit durup, aňranyp iýge ýetenetiň. Yüzünü görmez Muhammed sen gipimiz ummatyň. Hem o dünýä şefgatyň bolmaz bu dünýä döwletiň. Her zaman her sagat içire arttyrarlar mehnetiň. Biz jehimi sire tutar möýler sagu soluň seniň. Ağlaýarsan, gözlerinden ýaş ýerine gany gidip, munşa mehnetler çekip göwsüň dirip weýran edip, asy bermez başyňa toprak taşyp girýan edip, gylsa asy görmegeysen da gadar puşman edip, dökülür gaýdyp dahanyňdan. Poguň böwlüýüň seniň. Ol Muhammed garaşdyna hem uyulgoýsen ogün. Ger ölüm bolsa ýydy isterdiň ölgeysen ogün. Gürdi asyna melek zarbyna galgaysen ogün. O huryş atly ýylanyga lukmy bolgoýsen ogün. Maýmynyň suratyna bolgoý ki tymsaryň seniň. Aýdýar mawtum guly. Görseň günahyň ey gözüm. Çekiler gyllan gyla magşar hasabyň ey gözüm. Yüz gara til gysgydyr bolmaz jogabyň ey gözüm. Mal ýetiga ogün bir sen sowabyň ey gözüm. Hem günahyň boýunyňa goý bidir halyň seniň.